Medinede bir garyp adamlar barmyşdyk. Unlary un, ardy. Tükenajak wagtlarynda gaflarynyň agzynda un bolýarmyşdyk. Şo garyp adamlaryň gafsynyň agzynda. Ertir turýarmyşdylar, gafyny açýarmyşdylar, görseler un bar. Şuň kimdigini bilmeýärmişler-de. Oňa Hazreti Zeýnul Abidin razyýallahu anh dünýeden geçende şo un goýulmandyr gafyň agzynda. Hum, Hazreti Zeýnul Abidin goýýarmyşdyk. Ohm ony ýuwýan adamlar näme diýýär? Şony ýuwýar-da adamlar. Gerşiniň üsti garady diýýär. Gerşiniň üsti. Nämäň garasy? Tanap bilen arkasyna şeýle daňyp, kise goýup, garyplara un çekýänmişdik. Şuňa diýerler merdi amal. Şuňa diýerler merdi amal. Şuňa diýerler Allaň dosty. Ýöne gürläp, harlap, ýöne falan bir zat, palany bijirek, palany bijirek, o zaman däl ahym. Hemi her zaman-da oň zaman däl, behususda bu zaman. Adam bolsaň amal et, adam bolsaň ýetimiň gözüni sübür, adam bolsaň bir garyba puljazyny ber, göwünlik gürrüňini aýt, merizleri sora, emr be maruf et, eşidýän zatlaryňy halka ýaýra. Är-heleýliň aralaryny dogrulamaň bernamasynda bol. Eliňden bir zat, gudratyň bar bolsa, gursagyňdaky nury ýaýrat musulmanlara garşy. Gudratyň bolýamyz bir kafir musulman et, bir fasygy tobasyna sebep bol, bir adamyň gursagyna iman girmegine sebep bol. Ýöne falan bir zat, falan müşdik, falan pir bijiremişdik, falan sof bijiremişdik. Şeýtana ýeňiljek top bolma.